Türkmenistanyň balıkçylyk hojulugy agsaýar. Şu günler Türkmenistanda balyk gymmatlady. Geçen ýyl 1 kilogramy 15 manatdan satylan ýöneköy ortaça balyk häzirki wagtda 26-35 manat aralygyna bahalanýar diýip Azatlygyň Daşowly çeşmesi maglumat berdi. Paýtagtda bu bahanyň 40 manada çenli baryp ýetýändigini Azatlygyň Aşgabatly habarçysy aýtdy. Balykçylyk pudonuň häzirki ýagdaýyndan habarly Daşowly çeşme döwletiň balykçylyk hojuluklardan alýan salgydynyň mösberini 3 ýetse ýokarlandyranlygyny bellidi. Publisist ýazyjy Amamrat Bugaýew Türkmenistanyň balyk hojulugynyň geçmişi we häzirki ýagdaýy barada Azatlygy giňişleýin gurrun berdi. Ol türkmen topragyny balykçylygyň öz göz başyny gadymiyetden alyp gaýdýanyny unutdy. Ýazyjy Amamrat Bugaýew 1988-nji ýylda çap eden publisistik eserini bu temalary aralaşanyny diýip geçdi. Ol Türkmenistanyň çägini Sowet döwrüne esasan Ahmet Erýanyň ýakasyny, Garawum kanalynyň uguruny Kaspiýanyň kenarynaky Esenguly etrafynyň ýürüýti balyk hojulugyny niýetlenen ozalky Sowet Türkmenistany daýhan birleşigini, Türkmenmaş etrafynyň gynly pasiýolugyny Marynyň Hanhow suw howdanyny we beýleki käbir suw kanallaryna balykçylyk bilen meşgullanyny gurrun berdi. Ol garaşsyzlyk ýyllaryny bu pudoklardaky ösüşiň haýallanlygyny belledi. Esengulyň balykçylyk kolhozy öz-özünden ýapylyp gitdi we döwlet tarapyndan gollaw bolmady kıýamlyk edir şoýagdaýa düşýär. Hemmen motor Türkmenistanyň tutulýan balyklary işleýän bir Türkmenistanyň ölçüminde hemmen sulus getse çaýynlarda satılıp çıkarılan balıklar vardı. Onu da Türkmenmaş şäherine yerleşen Nedirway Aytak vadyndaky balyk zavodu vardı. Şu yerde balıkları işlenýärdi. Hem de bekre balıklarym kara iş bilen ikrador beýle gytgarypdar şu döwürde. Diýip synç aýtdy. Ol gurrun döşlükde mundan ozal ýarym litr 50-60 manatdan bahalanan gara iş bilen häzirki gününe 200 manada baryp ýetendigini belledi. Kaspy deňiziniň iş biline hazaryň gymmatlygy hökmüne garalýar. Gurungdöşmez Lewawyň Zeyt kanalyny Daşowdyň Sargamış kölüne ýa-da Ahalyň Göktepe suw howdanyny örňedilýän balykçylyk pudony diýip geçdi. Bugaýew türkmen suwlaryna sazan, lakka, çapak, ak, amur, bekri we şuňa meňdeş balyklaryň ýetişýändigini aýtdy. Ol Balkanawat şäheriniň 120 kilometr aradaşlykda ýerleşýän Ýasgy atly suw asty 2 gatly umman barada gurrun berip onuň ajy hemde süýji suwuň deň mukdarda çykarlandygyny, ýer astyndan çykarlan şor suw emeli döredilen howdany aktyryp şol howdanlarda Türkmen Nevit Önümçilik Birleşiginiň balyk hojulugynyň esaslandyrylanyny gurrun berdi. Publisist ýazyjy Hazar deňizine Gara deňizden göçürilip getirilen kefal balygynyň täsini täleýine ünsü çekdi. Kefalatlı balık hiç vakit Kaspy denizinde bolmandy. Geçen asyryň 70-nji ýyllarynyň aýaryndan başlap kefalatlı balygy Kara denizden getirip Kaspy denizine goýberdiler. Diýip ol aýtdy. Onuň ilmi barlyklary esaslanyp gurrun bermegine görä kefalyň hazara getirilmegi bekre balyklarynyň köpölmegine ters täsir edýär. Alymlar kefal balyklarynyň bekräniň işbilinden imitlenýändiginiň üstüne açýarlar. Bugaýew häzirki günde bekre balygynyň gytgaryda öwürlendigini, gizlin tatylýan bekräniň 1 kilogramynyň Aşgabatda 100 manada çenli baryp ýetendigini aýtdy. Bekre balygy hazaryň simwolu hasaplanýar. Hazar ýaka döwletleriniň liderleriniň soňky duşugyny olar simwolika ähmiýete ýa bolan çäre gatnaşyp hazara bekrejikleri goýberdiler. 2013-nji ýylda Orsiýetiň balyk hojulugy agentligi Hazar deňiziniň Rus şäherine bekre balygynyň awlanmagyna 1 ýyl möhlet bilen gadagynçylyk girdipdi. Aşgabatly publisist ýazyjynyň sözlerine görä Saparmurat Niýazowyň döwründe günorta gün batar Türkmenistan bilen Iranyň ara çägine dostluk suw howdanynyň açylmagy Etrek derýasynyň suw üçünçiligine şol sanly onu balyk hojulugynyň ösdürilmegine oňaýsız täsir edýär. Türkmenistanly publisist ýazyjy Amamrat Bugaýew ýurduň balyk hojulugynyň häzirki düşen ahwalyna gynanç bildirýär. Beýleki bir tarapdan ol Altyn asyr köýlüniň guýýan Garaşor çökötlügine soňky döwürde döredilýän balykçylyk fermalaryna umytly garaýar. Türkmenistanyň balyk hojuluklary döwlet tarapyndan döredilip, olary döwlet ýürüýti plan boşnamasyny keskitleýär.